Salam, qadirli vatandaşlar, salam ekran izleyiciler. Men şu wagt ýaňja bir täze gepleşik edip gaýtdym. Ýa-da inşe barýan ýene de bir size ýüzlenesim geldi. Gaýtmaly goýma zatlar bar, şu virus barada. Gat agyr ýagdaýlar, gat agyr günnäki gelýän gepleşikleriň neme gelýän habarlaryň, ajy habarlaryň hiç hasaby ýok. Bunu halk ilat ýa-da Türkmenistanyň içi edil habarsyz ýaly öýlerden alyp barýarlar, çağalaryny mekdebe uğradýarlar. Ýürüteş ýerden ýüzlenýän ýürüteş gepleşik etmeli boldum. Bütün Türkmenistanyň içine ýüzlenýän lokmany suratda şu virusa karşı etmeli zatları edin. Hiç ýyly çağalaňyzy mekdebe uğratmaň, öýüňizde saklaň. Pagta bolsun, ýene bolsun uğratmaň. Pagtara inni gidilýän näler bolýan, onda da gidýänler barmyşyn, pagta gitmesinler, saklaň öýüňizde. Ýene de köpçülige çykmaň. Çäreleri bolsun, ýene bolsun uğratmaň, bayramçylykmy, toýçylykmy gitmesinler, öýüne bolsunlar. Özüňize bir adam ýok bolsa da 3-ne 7-sine diýip görünjek bolup demedip ýörmäň, baryp ýörmäň. Oturan ýeriňizde telefonyny ýygy arasynyň şoňa bilen çaklanmaly bolýaňyz. Sebäbi bu şu wagtky virusyň mutasiýa görnüşi delta, bol inceden tapylan delta görnüşi şu iýun aýlaryna, iýun aýynyň ortalaryna ýüze çykdy. Bunun beýleki korona teredende gaty opasny vidi, şoň varianty gaty opasny, seriozny teredin sebäbi bu ýaş organizmlere has tiz ýokuşýan ekeni, öňkü ýaňky korona garry adamlara, gartaşan adamlara ýokuşýan bolsa, bu delta görnüşi ýaşlary alyp ýatýan ekeni, ýaşlara tiz ýokuşýar, çağalara da ýokuşýar. Birem ýokuşanmadyna soňundan ölüm bilen gutarýar. Köplenç ýagdaýda ölüm bilen gutarýar. Inni başga döwletlerde beýle bolmaz, emma Türkmenistanyň içinde şeýle näme üçin bu da adamlaryň organizminiň şeýle gowşaklygy sebäpli immun sistemasynyň aşak düşenligi sebäpli. Yani her birimizden bilýänler immun sistemaň aşak düşen ýagdaýynda adamyň organizmi gowşak bolýar. İslenlik bir kaptalan üsgürüp geçse de asgırıp geçse de şoňa ýokuşýar. İslenlik kesel ýokuşup bilýär, soň onuň gutulmasy kyn bolýar. Edil Türkmenistanyň şuňky ýagdaýyna adamlara imit ýok, vitamin ýok, mineral ýok, ýeterlikli elementler organizme günnäki gerekli elementler ýetenok, şu ýoklugy sebäpli bu keselem gat aňsatlyk bilen ýokuşup bilýär. Ene men size şonu aýdaýyn edim, gaderli vatandaşlar, bu gysga çygan bolsa şu habarymy başarsaňyz paýlaşjak bolun, ýetirjek bolun öz garnaşlaryňyza, tanyş bilişleriňize hökman suratda gaýrat edin. Öz çağalaňyzy özüňiz goraň. Enatalar men size esasanam ýüzlenýän okudan 1 ýyl galan bilenem, 5-6 aý okudan galan bilenem. Siziň çağalaňyz onsuzam ullakan bir bilim alyp baranok, ondan beter bilimsizem bolar diýip pikir edemok. Şoň üçin o bilimi allygy, almadygy desseň, mektebe gidenne de bilim alanok, öýünde bolanna da bilim alanok. Ýöne özüňiz öýüňizde saklap, özüňiz kitap eline berip okudyň, özüňiz okudy beriň. Birinçi klasa baran çağalaňyz bolsa özüňiz okudy beriň ellerine kitap berip. Sanamany öwredin, küçde öwredin, öýüňizde zaryat geçsinler, başga da etsinler, surat çeksinler, zanyatça kän edeýin isen. Ýöne okuwa iyi bermäň. Eger ýankyýalaky araňyzda bir saý sebäp bilen şol keselläýän ýagdaýyňyzda da maşgala agdalaňyzyň biri keselläýän ýagdaýynda da komnatyny aýralan, izoler edin hökman. Agdyňyzda, burnuňyzda maska bolsun, eliňizi ýuwup duruň. Esasanam eliňizi gaty gow abrabotka edip ýuwup duruň. Ýüzüňizi, gözüňizi, agdyňyzy, burnuňyzy ellemäň hapa eliňiz bilen.
birem yankı hassa balnoyuňyzyň şol virus degen bolsa simptomlary şu virusun simptomları bar bolsa esasanam burnun iyi salmaya şu delta mutasyon şu delta görünüşünde virusun burnun iyi salmaya şu niyatdan çıkarman 3 kilo kökman bolya temperatura bolup bilýär temperatura käbir adamda bolban biler bolmanan biler en namjanyň agyryp bilýär kelle agry hökman bolýar bysdylaň agyryp bilýär şular ýar simptomlar bolan ýagdaýynda ony pikirlenip gadilip bir nime edip oturmaň ol hökman şol virusyň size ýokşanlygy şoň alamatyny aňladýar ýokşanlygyny aňladýar şol sebeplem oň üçin ullakan bir skor çağırjak bolup helak bolup oturmaň esasy imitiňizde seredin birem izolere edin şol adamy aýratyn bir komnata geçiriň aýratyn ýibistin siz bilen görüşmesin salamlaşmasyn bile bir ýerde ýatmaňam oturmaňam oýnamaňam çağalaňyzda da şeýle degişip bir ketillen bolsa beýleki çağalarla oýnamasynlar oyuncaklarynam şolar bilen paýlaşmasynlar oýnamasyn şol çağan oýnan oyuncaklarına çenni oyuncaklar baramasa abrabot gedin hökman dezinfeksiýerçi ýürüte salfetkalar bardyr rastworlar bardyr abrabot edip durun ýuwup durun arasalap durun öýüňiziň içine ine şular ýaly gadyrly watandaşlar şu aýdylýan gepleri şu aýdylýan gurulmaryň hemmesini paýlaşjak bolun tanış bilişleriňiz bilen bolýan sag bolun saglykda görüşelim.